Eserlikler yurttaşlar, hoş geldin kardeşim. Esenlikler taşlar, hoş bulduk. Bugün temadan ağır temalarning biri da Türkmenistanda. Bilim, bilim ulgamy diýilýär, ýa bilim hudagy diýilýär. Böyle şerak aýtdylar. Bu hakda bir az öwrenenimiz bar. Dünýäň ýüzüne syn etdik. Dünýä ýüzünde näme döwlet bar şekilde. Döwlet şöyle ýurtlar bar da ýani dama ýylyň ýylyna azajyk ösüp barýan ýurtlar bar. Şolarda bir syn etdik. Bularyň döwletlerinden nähili bilim hudagyna üns berilýär. Bizim Türkmenistanda nähili ýagdaý. Şu hakynda bir suwun görüňdeşdi. Ben Bilim başlayayım. hawa siziň aýtjaňyz hawa aýdym meram. Ne, her yurdun kımmat baylığı vardır. Olan insandır. Bütün modern devletlerde devletlerin esas aladığı akıllı insan yetiştirmektir. Ve bu akıllı insan ne yetiştiriliyor? Yani soru çıkıyor da. Şimdi bu akıllı insanı yetiştirmek için modern devletlerde doğrudan geleceğini düşünen devletlerde şöyle yetiştiriliyor bu adamlar. Yukarı hili olan kaliteli bilimler yani yetiştirmek için. O bilimi alıp bilmesi için ömür şartların görüdülmesi gerekse. Bu şartlara mesela yine okullar vardır. Devravap okulları görüdülýändir, gurulýandyr. Onun içindeki emeler, şartları, bütün son çıkan teknolojik innovasiya vardır. Gerekli kitaplar vardır. Bütün esbaplar, kurallar, gerek hemme kurallar içinde vardır. Dolu üçün edilýändir. Ondan sonra nemede çağanın bu şahsiyet geçiştirmeli dağlar. O çağanın sağlığını koruyacak personalı vardır. Onun iýmeti ýokary derecede iýmetini üçin etmek üçin personaly vardır. Zerurlyklaryny gidermek üçin tualet ýanak, modern tualetler, gigiyenasy bilen başga da bu zerur insana gerek nemeler, zerur nemeler vardır. Zerur bolan insanyň näme diýilýär ona? Tualet ýanak, mesela elini ýuwmak ýanak, zerur bolan nemeler vardır. Şolary üçin edilýändir. Bulara neme vardır? Ýokary dereceli bir bilimli muallimler, ýönekeýde muallimler, bilimli muallimler, pedagoglar, psihologlar, şon ýanak spesialistler, ýokary derece spesialistler bilen üçin edilýändir. Bu mekteplerde iň ýokary derecede dilini geliştirýändirler. Ondan soň bu muallimleriň bu bilim ulgamynda şu işlejek nemeleriň bara ýeterli derecede aýlyklaryny töleýändirler. Bular diňeje başga bir ýeter ýetmegini oýlaman diňe şu işini özüni berer ýanan edip bu muallimleriň ýeterli bir derecede üçin edýärler. Ondan soň diňe ünsüni şol okuwçyny şahs yetiştirmek üçin bir akıllı insan yetiştirmek üçin bar güýjüni, ünsüni bu muallimler şol işine berýändirler. Ondan soň nemeler, laboratoriýalar gurulýandyr, ilmi merkezler gurulýandyr. Yani näme şert gerek bolsa, näme zerur bolsa şu şertleri döretýändirler. Bu akıllı
ymsany deretmek üçin ve munyň üçinem bu ýurtlar uly ýatyrymlar ýatyrýandylar. Sebebi näçin gaty önemlidir bu nemeler akylly adam ýetişdirmek. Näçin muňa gaty uly pullar ýatyrýandyr bu modern döwletler sebebi bu akylly adamlar ýurdun uzun vadada güllek ismek üçin ýurdun ekonomik taýdan durnuklygyny saglamak üçin dogrudan dogry şol neme bagly ýetişdirilen akylly adamlara bagly-da. Bu ýetişdirilen adamlar erteýe döwletiň başyna gelmelidir. Erteýe ýurdun içinde önemçiligi saglamalydyrlar. Erteňki geljek spesialistlerdir bular. Erteňki mecliste oturjak adamdyr bular. Ýurdu östürjek, umumyň ýurdu öňe äkitjek adamlar şol seniň ýetişdiren akylly adamlaryna bagly-da. Şonuň üçin bu döwletler bu uly ýatyrymlary şol adamlary ýetişdirmek üçin umuman bilimiňizi bilen edýärler, gaty uly ýatyrymlary bilime ýapýandylar. Şimdi internetde ene iň ýokary bilime neme ýapýan, ýatyrym ýapýan ýurtlaryň biri Norwegiýa. Ýöne ine biziň Türkmenistany alsak, statistika ýokdur. Hiç ýerden statistikany tap bolýan däldir. Bilime näçe ýatyrýar Türkmenistan, neme bardyr ha? Milli hasyla diýilýär, nemelerde Türklerde, bizde de näme diýilýär? Bizde onuň bir nemesem ýok, adam ýok dogry mesela. Milli hasylanyň näçe prosentyny bilime ýatyrýar? Hiç gönül değil yani. Benim Yok. näçe muallimlerimiz bar dedim, näçe okuwçylarymyz bar. Öňkü statistikalardan göramasak, häzir dogry dürüst bir statistika ýok we statistika bolmansa elimizde men mana bara. Biziň okuwlary, ýurdun içindäki okuwy, ýurdun içindäki bilimi häzir ele alyp, analiz edip, munyň ne derejede ýatyrym ýatyrylýanyny öwrenjek bolalar. Ne biziň ýurdun içinde mektepler bardyr. Hemme bilýändir ýurdun içindäki mekteplerin nähildigini. Şol köni Sowet rejiminden galan mekteplerdir. İçinde hiç sat itgan däldir. Şo köni partalardyr. Hatta dünýä nirä gitip barýar, bizim ýerde. Hatta häzir nemeler, doskalar bardyr. Innowatsiýonly, dokunmaçyk, dijital, innovasiýa ösküp barýar teknologiýa. Bizde häle şo doskalar bardyr, o mail bilen ýazylýan doskalardyr. O mailler hem okuwçylaryň getirýän, okuwçylardan alynýan pullar bilen alynýandyr o maillara. Şu derejededir. Ondan soň demeli tualetlere agzabama turmaýyn bilýäňiz, tualetler bardyr. Tualetler hem hol bir günlük ýerdedir, daşardadyr. Okuwçylar maňa gyşy ýok, ýazy ýok, okuwçylar maňa gatnaýandyr o tualetlerde, ne tualet kabyda bardyr, ne elini ýuwjak ýerler bardyr, ne onuň içiniň gigiýenasy bardyr. O okuwçylar hatda ona girmeýärler. Yani öň bir gepleşigimizde aýdyp geçdik. Ýakyn olana ýur perimenada şoňa gidýändir, ýoksa beýleklerem nemede oturýandyr. Tutup oturýandyr yani. Ne derece psikologik deneme etkileýär çağalary. Muny düşünüp görüň yani. Ondan soň neme bardyr? Ne bir teknologiýa gerek esbaplar bardyr, kitaplar bardyr. Nemedir? Näme diýler oňa? Öňe ýazyp döwründe ruhnamany getirdiler. Meselem, ondan soň häzirki döwürde de iň köp okuwçylar, iň köp nemesini okuw wagtyny alýanlar neme? Siyasi ideologiýalardyr. Ne görýänsiňiz girişde nemeniň prezidentiň suraty bardyr. Kitaplara açarsyň, prezidentiň suraty bardyr. İçinde prezidentiň neme akdygynyň goşgusy bardyr. Ýene bir zady bardyr. Bu siýasatyň bilimiň içinde näme işi bar?
siyasi ideologiyanın bu bilimin içinde näme işi var? Emma bizim neme bilimimizin köp ulu bölegini şu siyasi ideologiyalar propaganda alýandyr. Diň köp ýerine ondan soň nemedir? Bilim iň soňky derece şu Sowet Soýuzynyň alan bilimde hiç böyle neme ýokdur. Reforma geçirilmän üçin şol öňküber sistema sewer şeýle uzatmakda. Çağa individual davranmaly ama näýem yani bütün dünýä bilýärmi? Her bir çağa individual da deme çemeleşmelidigini sebäbine maşgalamyzy alyp görelim. 2-3 tane çağa var diýelim maşgalada. Bularyň üçüsini hem bir ene atadan dogluny bilen çağalaryň üçüsini hem gylygy häsiýeti, informasiýany alyp bilme şekli gaty nemedir? Aýrydyr bular. Her haýsy her hili alyp bilýändir. Bilimi, informasiýany öwreden zadyny. Şoň üçin mekteplerde de onu individual olarak çemeleşmeli. Bir täze reformalar ýetirmeli. Bir täzelik ýetirmeli. Yani emma bizde şol öňleri gelýän öňküçe sistemadyr. Ondan soň muallimlerimiz bardyr. Hatta aýlyklary azdyr. Muallimleriň hatta şu wagt okullarda bir stavka barmy onu bilemok. Yarım stavka işleýärler 25. Nol bütün 25. Neme işleýärler. Iň ortaja däl, iň uly aýlygym 15 milyon bolmaly, ýalňyşmasam ara. Hani ýurdum içinde meselem benim bir tanşym nemede şoför boldy işleýär, şo şoföram alýar şo aýlygy. Mugallim bilen şoföryň aýlygy deň da. Mugallimler bu aýlyk bu mugallimlere ýetenok. Bu mugallimler ikinji bir iş tapyp ikinji bir işte işlemeli bolýarlar. Yani meselem näbileyim elinde bir İngilizceni bilýän bolsa bir okuçynyň öýle gidip şoňa öwredip bir zat almaly bolýar, ýa bazara gidip bir zat satmaly bolýar, gatdandan bir zat etmese bu pullar maňa ýetişenok. Şoň üçin biziň muallimler nähili sistemada işleýärler. Ekki sagadyny ol şol işlemeli sagadyny diňe bir wagtym geçse boldy. Hiç hili gyzyklanma ýok. Okutmak üçin gyzyklanma ýok, stimul ýok. Motivasiýa ýok muallimde. Muallim okuwçy gatnaşygy hiç ýok. Yani hiç kim işine sebäbi stimul motivasiýa bolmasa hiç kim işine üns bermeýär. Her kim geçinim ol günlüğü görme derdine düşen. Ondan soň ine şu zatlaryň işi bilen görünýär-de Türkmenistanda bilime ne derecede yatırım ýatyrylýany. Gaty gowy görünýär-de. Indi şunyana var, dünýä gaty öňe gidip barýar. Globaldyr bu dünýä. Ýanky näme diýilýär? Ine meselem näçin biz bugün näçin ýurdum içinde işsizlik bar, näçin daşary ýurtlarda gary işte işleýär. Buların hemmesiniň sebäbi şu bilimdir, şu bilimiň eksikligidir. Bilime ýatyrylmany, reforma geçirilmän, bilim östürilmän üçin biz şu ýagdaýdadyr. Ýurdum içinde iş ýokdur. Näçin daşary ýurda çykýandyr, daşary ýurtda näçin gary işlerde işleýändir. Ýeteje bir primer getireýin. Häzir bizim ýurdumyzyň içinde öňkü bir sistema bilim öňkü Sovet kollektivizasiýa, Sovet bu rejiminden alan bilim, şol kollektivizasiýa, ine şu bilimi, şu primitivni bilimi alan bizim ýaşlarymyz, awamy ine daşary ýurda çykýarlar, daşary ýurtda bazar ykdysadyýety ösüp duran bir global dünýä bar. Indi biziň şol nemeden çykyp öňkü Sovet rejiminiň biliminden çykyp daşary ýurtdaky bazar ykdysadyýetine nähili integrasiýa bolmaly bular. Hiç bolup bilmez. Senin bilimin daşardaky bazar ykdysadyýetiniň içinde
ýaşap döretmäge senin yeterli bilimin ýok. Şonuň üçin hem sen gidip gara işlerde işlemeli bolýan. Sen üçin okuwçylarymyz daşary ýurda çykýar, ýönekeje bir egzaminem geçip bilenok. Sen üçin ýurdun içinde iş ýok. Ýok, sebäbi şol bilimiň döretjek spesialistleri ýok. Ýurdun içinde spesialist ýok. Spesialisti bilim döretýändir. Ýurdun içinde gözleşip görler, neme ýok, iýdili, iýbaly bir doktor tapylan ýok ýurdun içinde. Ýok, sebäbi ýurdun içinde spesialist ýok, ýetiştirip bilenok, bilime ýatyrym ýapylanok. Onuň ýerine ine o mesçitten bu mescide o keramatly diýen ýerlerine gidip Hudaýdan dilep ýörşüňiz, Allahdan dilep ýörşüňiz. Yo, Allah muny size bermeýär. Munyň üçin bu zatlar bolmasy üçin bilime ýatyrym ýapmaly we akylly adam ýetişdirilmeli. Bilime ine şunyana ýatyrym ýapylmasa, ýurdun içinde akylly adam ýetişdirilmese, ine häzirki düşen ýagdaýymyz ýanak ýagdaýa düşýändir. Türkmenistan belli, ine şol mektepleriň şu haly biziň daşary ýurda gidip ine işläp ýörenimiz, ýurdun içinde hiç hili iş ýoklugy, barysy şu Türkmenistanyň başynda oturan goşadyrlar içindäki hökümete hiç bilime ýatyrym ýapmadygy üçin biz şu ýagdaýda. Biziň bilimimize bar, düýgünden bir reforma geçirmeli. Düýgünden reforma geçirmeli. Onuň ýerine bara gidip ol bir topary nemeler köşk gurulýarmydyr, akylly şäher gurulýarmy? Nähil akylly şäher bolýasaň, ýurdunda akylly adam ýok, akylly şäheriň niýetten bolsun? Bir topar gerekmeýän nemeler, ýa-da ady. Oteller, zatlar, aeroportlar, senin aeroportunda işläp biljek spesialistin bolmajak bolsa. Senin ol otellerin işletijek spesialistlerin bolmajak bolsa. Senin ol nemelerinden çykyp oturan gerek resurslarym var. Olary çykaryp o ýerde spesialistlerle işlemek üçin o ýerler. Şo ýerde işlejek adam, человеческий kapital diýämi? Sen insan kapitalyny ýetişdirmejek bolsaň, sen o insany ýetişdirmejek bolsaň, senin hiç salanyň bakdy, peýdasy ýok munyň. Oşon şeýle bir zatlar. Nähäle şol nemeden çykylan oklarda, ol öňkü sosializm, kommunizm rejiminde ösen adamlar. Häle şondan çykylan oklar seredin. Şol SSR-i ýykanan şu nemelerdir. Dolu, dürüst ýatyrym, bilime ýatyrym any, ine şuňanak akylly adamlar ýetişdirmen üçin SSR ýykyldy. Sapagal bilen oklar da şundan ne akylly adam bolmandan soň şundan ne sapagal bilýär. Ine şonuň üçin meclisimiziň başynda oturan adamlar hiç hürmet etbilen oklar. Bilimiň başynda oturarlar, hiç zat düşünen oklar işlatdy. Ekonomikadan düşünýän zatlar ýok. Ýurdun gelen ýagdaýyny üçin ýurdun içinde bilime ýatyrym ýapyp akylly adam ýetişdirilen okşonuň üçin birine şu ýagdaýda. Bilim diýen zat dinamik zat. Ýürüýte ütgäp bu ütgeýändir postaýanly we bu dünýä aýak uydurjak bolsaň bu bilimler, bu täze çykan nemelerden, tehnologiýalardan, täze eden açyşlardan habarym bolup durmaly we olary getirip ýurdun içine integrasiýa edip sen ol demende o bilim sistemana goşup öwretmejek bolsaň sen dünýäň izinden ýetişdirmi? Buram neme var? Oku demedana saparaňa kera bilen çagalar zalojnikdir diýär. Doğrudan teredene okuwa var ya.
barya okuw demeler bardyr. Diňe ýokardan gelen, ýa bu çağa individual ýakynlaşmaýarlar. Bu çağanyň ana haýy tarapdan ukyby bar. Nähili neme berende potensialyny, bu çağanyň potensialyny açyp berýänmen diýip ýakynlaşmaýarlar. Haýyr, şu bolup duran rejim mana özüne laýyk bir adam ýetişdirýär bu häzirki mekdeplerde. Hani etil türme ýanyp da düşünüň ine türmelerde ruhu döwülüp mankurt adamlar, korkak adamlar ýetişdirilýän bolsa, türmelerden çykan adamlar şonýana korkusal çykarýarlar. Etil şu bizim mekteplerden hem ýöne jahil, diňe şu rejime laýyk, zat diýsen ýokardan howa diýip duran, kellesi işlemeýän, kritik myśleňesi bolmaýan adam ýetişdirilýär şo ýerde. Bu da bu türmen bir görnüşi. Näçe 10-11 ýyl mı okuw? Kesýärler 10 ýyl, 11 ýyl girýär, munyň içinden bir jahil ýetişdirýärler. Ha, o türmeden niresi ayrımçysın? Şu türmelerin içinde tutsak başka yok. Bu başka yere berip, başka bir alternativa bolsa, başka yere bilip berip, çağanyň bilimini östürýän diýenem neme ýok. Diňe bir şol mektep bar, bir şol bilim sistemi bar, bir de zorunly. Gitjek ýerim ýok. Berhamam sen şo mektebe. Gidaýmam şo mektebe, alamam şo bilimi. İnkubator ýa-ni hemmesiniň eşikleri bir elini goýup oturmaly, elin şeýdip oturmaly, galdyrmaly, zat etmeli, ýöne neme ýa-ni sana komanda berýän, senem komandany ýerine ýetirýän, şonýana neme derek da adam. Neme sürü derek gelir, sürü. O mankurt türsünde öğretýärler. O dünýä bunu var aýna, şu neme bardyr. Ine käbir demelerde görýän da diýär, orta aşklarynız bardyr diýär. Ay os gelmedik bolsa halaňyzy görerdik gene bir zat diýerler da halarsyňyz ýa-ni bilimsiz, okuwsuz. Ana Finlandiýa bardyr. Finlandiýada Russiýanyň bir demesi koloniýasy hökümindedi, ýöne şular Russiýa garşy durdy. Häzir Finlandiýany görüňsiz. Bilimi boýunça dünýäde birinji ýerde. Iň mutly ülkeleriň biri. Şunýana ine neme diýýär, zorunly mektep. Ýani diňe alyp biljek şo bilimiň bar. Bolýa ine toplanşyp tualedyny oňarjak diýsen, şonuň tualedyny oňarjak bolanyp aýtýar ine saparan. Oňarjak diýsen ama oňardan oklar sana. Diňe prikaz ýokardan gelmeli. Ýokardan buyruk gelýär, edilýär, ýokardan buyruk gelenok, edilenok. Ine şu wagt ýadyma neme düşdi, ine ýollar bardyr. Ine şol bir owanyň adamlary toplap, ýollaryny özleri oňarjak bolsa şona metrenoklar da der öýüne mahama elýärdi. Haýr oňarmak bolanok ýollary diýip. Gerek inisiativany insanlara da inisiativany beren oklar. Özleri emedenok, insanlara da inisiativany beren oklar. Näçe statistika gizlenýär, näçe gizlenýär statistika? Näçe statistika ýok, ine şunuň üçin ýok. Ýok, ine o iki kurs neme bardyr, valyutanyň iki kursu bardyr ýurdun içinde. Dünýäniň dünýäni aldamak üçin bir kurs goýulandyr, insanlara başga kurs bilen ýaşaýandyr. Hawa. Bolýan zatlary öwretmeselerde statistika ýok. Statistika bolmasa sorag bolanokda. Statistika ýüze çyksa sorag köperilýär. Hawa. Siz dowam edin islesin. Şeýle alan indi bir ýurtda ýa-da bir iş etjek bolsaň öňüňde hasap etmeli. Nähil başlamaly, ortalama näme, soňunda näme bolýar.
netijesinde näme diýär. Hasap bolanda bilim bolýar. Bu ýurdun hemme budaklarynda bilim bilen bir işi dogry dinamik ýazgynda dogry sana netije, sana gerekli bolan netijeni berjek bolsa bilim bilen ýakynlaşmak. Indi bizde de şol belli bir statistika, hiçem statistika ýok bolyn, ene tuzan nemelerden sifralary seretde häzir. Bir çetde öz ýurdumyz Türkmenistan, bir çetde de Finlandiýany alan. İkisem biziň ýurdumyza şu wagt häli häzirem nimäň içinde? Orsun gol astynda ýa, ömür wagty. Ýagny rus diýenler näme diýendir? Kurs gelmedik bolsa biz ingliz basbalardy, näme Howasdan basardy, gene Eýran basbalardy, beter bolardy. Üniversitede töle getirdi, näme edebiyat getirdi, dilimizi näme etdi, östirdi. Bir çetde de Finlandiýa bar. 1809-njy ýylda Russiýanyň gol astyna girýär, ömrü ýokmunda. Ondan Rossiýada Oktýabr rewolýusiýasy bolup geçer, oktýabryň Kızıllar gelýär, başgany. Tekýärlerde Kızıllar gelýär 17-nji ýylda, 1917-nji ýylda. Bular şol ortada maýyt görýärler-de, peýdalanýarlar-da Rossiýanyň gol astyndan çykýarlar sömürgesinde. Beredin, şo taýda 108 ýyl şu halk, Finland halky garaşyp gelipdir. Maý bolan wagtynda näme edipdir da boyun turnugynyň aşagyndan çykypdyr Rossiýa. Indi bularyň hasabyny göreliň häzir, ularyň biziň hasabyny göreliň. Indi bizde näme bir ýyllyk 56 ýa bir ýerde WWP içki dolanşy nämäniň önümçiligiň bir ýerde 30 ýaş dikorkada belli näme ýokda. Indi şo taýda 1 milliard %5 şonlara ýani WWP'niň 3/4'ünü Türkmenistan bilme harjaýar eken. Indi ortalamada dünýäniň ýerinde de şonuň ýaly 4, 6, 7 şollar tarap harjalýar da. Ýani WWP görä. Indi biziňki 1 milliard boldy diýersak ortalama. Bu näme alýas boly? Näme çykýar? Hani bizde dollaryň kinemes bara. Döwlet narky diýip atlandyrylýan ýer bar, biram gara bazar bar, hakyky. Näme? Indi şaýda harjanýan pul, bilime harjanýan pul 1 milliard diýip aldyk Amerikan dollar. Indi molumyň ortalama 3000 manat aýlyk diýip hesap ursak 160 ýaş dollar bolýar. Ýani Türkmenistanda molumyň aýlyk. Onsoň bunu döwlet etmesinden alsak, ýani döwlet diýip atlandyrýan guramaň adyndan alsak $866 bolýar. Indi ikisini tapawdynda seredin. Ara bazardan dollar tölenýär. Wagty näme terror topar, molumlara manat töleýär dogry. Hakyky bazar bilen halka ýöredilýän bazar bilen $138 milyon idi. Yani öz hasaplarında $702 milyon. Şu ortada nereden gitdiýän pula 138 oň üstüne de nämäni oşalyň %20 nem yani daha fazla dedi boş nimeti araççılık işgärleri, teknik işgärleri %20 nem goşduk. Şu taýda häzir 160 euro boljakda. Indi 160 bilen 702 tapagyna seredin. Ýa şu
milyon dollaryň ihtiyar ortadan ira boldy, howa boldy. Ol ýurdun içine mekteplere bir lemok modern emelere malynan ok, ne kompýuter al, ne çagalara, eee, ne notebook al, ne ýa-da bir hani gara tahtalar bar, şol tahtalarda dowam edýän tek dünýä bolsa elektronda işläpdir. Dokunmatik şöyle basýan ýa nemesi taýyarjygy bar şonuň işte. Ne ne laboratoriýaň bar, şol köne zatlar. Bir iki sany daş bar, ondan mundan ona molumlar tap getirýär. İşini öğretmek çağlar için öyle görkezler. Ya hani içki verilýärmi? Yok bir manat, iki manatdan oňa ma pulny gel olamar. Iň soňky bilmez o çağından ne vitamin alýar, ne garny doýýar. Klaslaryň zatlarynyň gurulşam şo saýdygryň klaslar ya. Koridor bu tarapynda neme? Zat klas o tarapynda klas boldy. Oň içinde ne bir duşawaý we idili, ne bir idili tualet bar munyň içinde. Ne koşun çıkarıp bir taşdan gysyň bolar, tomusyň bolar, daş koşun daşarda çıkarıp içeri ayakkalaňyz girmäne mümkinçilik bol. Ya ayaňa bir şlöpkasyk alyp girmäne mümkinçilik ýok. Klassa partalar ýene şonuň ýaly saýyzdan alan ikoli oturdylýar. Şu sistem gitip durda eşikler an kelte jorap bersem näme üçin geýdiň sen? Molumlar, dawuşlar üstüne moltular gygyrman. Çağlar ýaşy küçüklüğünden öwredýärler da nimeni. Mankurt üstünden 20 dama gıygyryp durmaly, şo gıykylyga öwrenmeli, kemsizlik durmaly, kemsilmä öwrenmeli. Küfte gasyp türkmen dörýär. Nira barsa taýaklanyp dähel bir şatlanjak bolar, täzeli metkel. Şatlanjak bolar bolyn, men tyglap geler. Şatlanbaňsyz. Sizler mankurt, sizler gullar, sizlere şatlanmaňa bolanok. İşte olam neme? Özün molum dirip atlandyrýan nemeler, direktorlar, zawuşlar şolaryň kömegi bar, el bar. Indi uzaklaşmak deme uralyn demine. Indi terediň 160 milyon aýlyk diýip diň aýlygy diýip alaly. Ýadyňyzda dursun, yurttaşlar indi Finlandiýaga geçelim. Ine käbir rus söýjüler aýdýar, ors bolmadyk bolsa biz giderdik näme derdik, çölüňde hiç tat ýok. Türkmeniň özüni neme diýendir, kemsitýändir, özüni kemsitmän halýar. Ine bizde de statistika aşağı ýokary bolsa 3 milyon, 3,5 milyon halk bardyr. Finlandiyada 5,5 milyon. Olaryň topragy bizden az 338 kvadrat kilometr. Ulanyp boljak. 180 sany nemesi bar. Köl bar, suw bolup ýatyr. Hemma tarap. Nemäniň WWP boýunça Türkmenistanda bir ýerde 35 diýilýär, bir ýerde 56 diýilýär. Olaryňky näçe? 361 milliard. Diňe unutturup alyp nemäni? Diňe hazyna gelýän nalogdan diýip alaly, nalogdan 65 milliard euro gelýär. Olam pullar euro da euro. Diňe nemesi şol iş dünýäsinden gelýän nemesi. İş dünýäsi, hyzmatlar, ýeneler hemmesine 60 nalog. Soň Singapur bar, Şwitsariýa bar, ekonomik nemesi, iş öwürlükde de hemmesi şol bir ýerlerde, deňerlerde, aşağı ýokary. Indi 361 milliardyň
bular bilme berýän ýatyrýan nemesi 6.4'te. Bunun 23 milyar 100 milyon bolýar. 23 milyar 100 milyon. Endi Türkmenistana serederiň 160 nere, 160 milyon nere, 23 milyar nere. Hadi näçesi da bolýar ol. Yani 160 boldy 10 santa 1600 20'de daha neme bolýar, beýik bolýar. Hän bolýar. Adam şol aşağı ýokary halkymyzdan deňirä. Bizimki ýöne 5 milyon gorak ýokdur. Indi biziň molumlaryň aýlygy $165. Bilendiň molumlaryň alýanlary kiçik klaslar 3200, uly klaslar ýani mnogo profilli, köp profilde işleyenler 4200. Bizim häzir molumlaryň alýan aýlygy 165, yani 3000 manat, 3000 Türkmen manady. Bir ortalama kiçik nime maşgalaryny ekläp bilmeýär şol 3000 manat. 2 san çagaty ýaraýal bolsalar, häzir bazara gitseler öýüňe çykdaşy bolara. Gündelik iýmeli, içmeli, göýekdegi iýmeli, bahçe önümleri, bağ önümleri iýmeli, un ölümleri, süýjülükli iýmeli, et ýyp durmaly, protein gerek. Gazyň togyň içinden bir neme ýatyp durup girip çykarýar bir adam şekilli bir neme öýü gerek. Öýü bar diýip alsa, öýü bar diýip, öýü o neme goşmasa 3000 manat ýeten okşap 4 adam. Çağırjyklaryň nemese mana çykdysama olaryň süýt diýersiň, mamasy diýersiň, pampers diýersiň, eşikleri ösküp barýar, ýylda täze eşikler gerek. Öýde içeride daşarda gire çykmana. Razilkatyny nemeler bir gezmäne, parkada da çykarsyň, ýene dersiň adam durşy bilen, ýani adam şekilli ýaşajak bolsa, çykdaşy bolýar-da. Ölmede öldü de gezmeli olsam dedim molumlar. Üstesine de bilim nemesi ýok. Ilymlaram ýok. Hem pulsuz, üstesine de ilymsyz. Oňa nähili çaba ýetişdirsin bizim molumlar. Şo sistemadan çykanda olaram. Ekdir şäherlik şäherleriň oturan şertlerinde, okan şertlerinden çykan nemeler, muallimler birden olsun bular bilimli. Hepinle meclisteki oturuplar, nemen goşadyrnak içinde hökümetli oturan özüne, ine sağlık sektorunda oturarlar. Hemmesi şul şertlerden çykan adamlar. Ine bilime pul ýatyrmasa, ine şunyana bilimsiz, demet bolmayan, doğaly bir şekilde şul mesleği eline berilmedi. Ine adamlar gelýär. Zelil çeken ýene toplum şurdan. Diýene ine doktor tapylan zor adam ýana. Hem şun her kimin öz ýaşaýan ýerinde neme yeterliğine şu medisina spesialist tapylan ýöne neme velaýetlara gitýäňiz. Ýöri taşaýar doktor bardyr dep. En azından bir azajyk bilýän bolsa da şeýerde bardyr dep näkede gidýäňiz. Hem şun yerli nemede spesialist ýok. Ýoksa bilime ýatyrylýar. Bunlasa ine şu ýana bolýar. Ne spesialist bolýar, ne ýurdun içinde bu bilimli adamlar, akıllı adamlar bu ýurdu öňe äkýän adamlardır. Bu ekonomikanyň ýurdun ekonomikasyny ösdürýän adamlar, ýurdun hökümetiniň başyna geçýän adamlardır. Bular akylly bolandan soň ýurtda reforma geçirýändirler. Bizim ýurdumyzda içine şu reforma gerekse, biz häla nemeden çykyp bilemok. Öňküden çykyp bilemok.
hem siyasi reforma gerek, hem bilim reforması gerek, hem neme ekonomik reforma gerek. Bütün düpten silaştın hem meri reforma gerek. O Bu da iyi esasına bilim reforması gerek. Ha, bütün dünya nehil bilim veriyor, biz hel nehil bilim veriyor. Biz o daş asırda aldık da Finlandiya'nın okullarını anlatıyorlar. ya tanışma kavraz mümkünçülük versen razı bu neme boş geçeyim alır. Yine bilim tuş yurdu bağlap durýarda. Bilimsizlik bolsaňa çöküşe çek nemede äkide bilimli bolsaň bilim bilen ýaklaşsaň akıl bilen ýaklaşsaň ýokary galýar. Indi seredin bir ýatlyk diýip burada bularda ýa türkler askary jüretler näçe şol 7,5 milyon olanda täze pulda näçe bolýar şol 1350 manatmy? Ha, 1350 manat diýip bolsak täze ýani ýörek duran pulda bir adamyň nemesi inkesarly diýip bir näçlik diýip görkezler. Ýöne arada mardaky neme gitdiler. Anyklaýşa bar, anyklaýş center diýilýär. Taýda 1000 manat gowrak çykýar. Diňe uzyň özüne. Indi sereden bularyň bilim mesele çözüşini açak bolýanda rayon etrapdaky neme bar ýa doktor diýip akalatly otylara barýan bolyn mafiýa ýalda bular. Diş marýa diýen mesele diş marýa. Ay bärdakan neme ýok, spesialist ýok, git marda anyklaýşa. Bola onsoň kagaz ýazýar. Onyň amarlat, bunyň amarlat, ene men sana kagaz berdim diýär. Направление verdim diýär. Boşa. Öň soň mene mader, öň soň sen pul berjek bolan kagaz näme gerek sana? Sen pul töleýän da hyzmat üçin şotaýda, dogrymy? Bir ýerik aýyrsyn özüne, bir ýerine ulanar kagazyny. İsleýän ýeriň barlatarsyň, islemedik ýeriň barlatmasyň. Soň bu näme diýmek, şo kagaz näme diýmek? Seni ýüpsiz dank goýa, ine doktor. Bizim jahil bolan halkam bolsa, men görse, doktor görse, mollasmak görse, şolary Hudaý gören ýaly ýalyra. Hudaý ýaşaran aýdan diýen bolýar. Şo kagazy ýüpsiz ýüp neme? Boyuna daňylan ýüpi alyp gitýär da ine. Doktorum şola barlat diýdi. Gerek şo taýyk sen neme? Şo doktorlar pul klient diýermeli. Mardaky nemäniň anyklaýşa. Şo doktorlar klient diýermese şo taýyk. Şol anyklaýyş durup bilenok. Işin jöredip bilenok. Duranok şo taýda. Onsoň sen barýan, men barýan şo edip aldap, bizler aldap şo taýyk onsoň barja pulmy ber gadammy ýalet ýalar. Ýoksa meniň bir sandaty marap duran bolsa, ýene-de 9 sandaty barlap berýärler. Şonu sudur saklamak üçin. Ine bulan bilimi şonuň ýalynda. Diňe adamy sömürýärler. Boldy Biznes wurt goýarlar da neme ýalanyň üstüne gurulan dayanmalar. Şonuň üçin bilim gaty önemlidir, bir bilime ýatyrym ýapmak gaty önemlidir. Men bir maşgalada işleýände bular iki çarasy Türkiýanyň prestijli okurlaryň ýerinde okaýarlar we gaty kämpil çykarýar çağalaryna bar. Bar gazanýanlaryň ýany 3-de 2 gitýändir şolaryň okuwyna bar. Soň kärat bilen diýen daha gaty kän okudym, puluny bitýär şo okuwa diýsen. Hawa diýär gitsin diýär sebäbi şu gitdirmesek erdi geljegimiz ýokda diýär. Biziň geljegimiz şu diýär. Şolary ýetişdirmeli, biziň geljegimiz şu diýär. Şonuň üçin indi şoňa bar pulumyzyň iň köpüni diýär şolary ýetişdirmek üçin berýär diýär. Şonuň üçin maňa puluny ýatyrmasaň sen
alyp bilen o adam uzynlarda da bolmaly bir hafta sana ol akylly adam bir günde yetişene ol. Iň azyndan 10-15 ýyl gerek olary ýetişdirmek üçin. Uzynlarda da pul ýatyrmaly. Uzynlarda özüm dünýäniň dünýä bir globaldyr häzir. Sen baglydyr dünýä. Ayak uydurmaly bolýan mecbur. Adam ýana käşejek bolsaň we sen dünýäde bol täze çykan tehnologiýalar, täze eden açyşlar, senin bu zatdan hepsinden habaryň bolmaly, sen onu getirmeli, öz nesline öwretmeli, bolmasy nädip öňe gitjek sen. Ona pul berip, sen o şerişdäni ma ýatyramaly sen. Ya, Bizde dagana uniwersitetlarda näme etýärler? Uniwersitetde okuýanlar ol näme, näme diýili, ilmi merkezlere gidip ol bilimlerini östürmen ýerine çädeden çäde atsaýarlar. Öyle mi? Şu yana kodarsa. Yani näme diýerler? Bir ýurdy ýok etmek üçin hökman ýaraga gerek ýok diýe. Sen şonuň bilim sistemine nämeni parany ýetkizsen ýeterli diýe. Şu yo, daşary ýurtda, şu Ýužna Koreýa, şu Günorta Koreýa arada näme çykdy? Olaýlar çykdy da. Ýokmy? Rüşvet bar. Şu nämeni prezidentiň aýalamyza adam korrupsiýada korrupsiýa zat diýip çykarýarlar da. Bularda da bar. Ýok, geri ýok. Yani olarda da bar diýelim bu korrupsiýa. Ýöne, bularyň bilim sistemi şöyle orada tutar. Bularyň bilim sistemine pul bilen gep bolmaýar. Bular bilim sistemini şöyle bir kurup koyun ki diňe bilimiň bilen geçilýän ýere. Bir bilim sistemasyna dile ýatyrym ýapýarlar. Diňe şol näme akylly adamlar we o bilim sistemanyň ýanyna korrupsiýany ýakynlaşdyrýan däldirler. Şonuň üçin akylly adamlar bardyr. Biri korrupsiýner çyksa ikincisi ketip bilýändir. Durdurup bilýändir, öňüne çykyp bilýändir. Prezidentiň öňüne parlamentde çykýan. Sebäbi bilimi östürýändirler bu ýurtda. Ýatyrymy bilime ýapýandyr. Bizim bar günämiz şuňky erbet ýaşap oturanlaryň daşary ýurtda gulýanak işläp ýörendir. Barsynyň ine şu bilime ýatyrylmadyğı üçin, bize ýeterinçe bilim bermediği üçin. Sen ýurdun içindädir öňkü sosialistik sistema, ol nämeni centralizowany, planlama ekonomika, ýene şonýana bar. Şu sistemaň bilimini alyp otursan, çık daşara çıkýan, daşarda bazar ykdysadyýet sen nädip integre boljak bolýan onuň içine. Daşary ýurda çykdym ýok, ýeterince bilimim ýok, sowatym ýok, o sistema barada bilýän zadym ýok, nädip işlejeksen o başga sistemanyň içinde. Tanyş dälsen. Bizim ene tualetlerden daşardan bir deşik gazyp goýulan tualetler bar. Şu tualetleri görülen adam gitdi da Ýaponiýa. Ýaponiýanyň tualetleri bile awtomatizirlenme hemmeti. Bizde yo, nemeden şunu ullanmaly bilmeýär Ýaponiýanyň giden awtomatizirlenme tualetleri. Ullanmagy bilmeýän adam daşary ýurda nähili integre bolup bilýär. Ne derejede mankurt ýetişdirýärler. Sen näme üçin bilimini sen bir nesil senin geleceğindir, sen näme üçin oňa ýatyrmy ýapmasyň? O neden siz? bolýa. Şöyle, indi seredin 1 milliard ýatyrýar diýerler hükümetden bilime. O waly nämenin benim şüphem çöter diýär. Bunlar indi dollar nemesinde 702
Garawazar hakyky wazar boýunça boldy 138 ýan halk üçin. Bizlerden şo taýdanam şol ýetdi daşlady 500 aşağı ýokary 500 milyon ýetdi. Şo taýdanam ýani kulaklap şondan kesip otyrlar. Şo taýdanam hemme ýerden bulardan kesip ýatylar. Gereksiz gündelap, günde 50'lap, 60'lap ýa 100'lap aeroportuna neme gelen o wa. Tawara barar. Ýöga seniň neme samolyotyň içinde, uçarlaryň içinde. Tawar gelen ok, tawar giden ok. Ýöne näme gerek onuň ýaly giden, bir giden neme. Şo taýdanam pulaklar. Aeroport her ýerde bar. Ya ol atel urýarlar. Ýene de pulaklamak. Awazan urdurlar. Ona masal döwleti watanlaryň guramalan üstünden saklap otyrlar. Her welaýatyň öz demesi bar. Ateller var. Şol mecbur adam tapmaly iyi bermez şu taýda. Ýa-ni marda anyklaýjyň duruşýaly şolam nemede durmaly. Halkyň hasaby. Ýol ine Hataylar bilen tek kampaniýa bilen ýani hojarady. Ýol balanşak bolup tarap. Ýurowak ýolmy 2 milliarddan gowra. Ulogat näme otady, näme kawat bir çopan geçen mesela bir yerli ýaşaýjylar daýmy. Onuň al pul çykaryp ýol deme derýaly, trassa derýaly, ende hiç ili näme sen agatyň ýok. Türlü proyektler diýär, gysar proyektler. Bira şo bolýar, üstüne diýene de näme bolýar. Pulaklamada bolýar. Ýene de bir görnüşi bar onuň. Adan ýol geçmeli, boldy halkyň nemesi, öýü bar, zady bar diýen oklar biriniň malaty bar, biriniň öýü bardyr. Ya biriniň ulan bilen yer bardyr, üstünden geçip gidýärler. O ýerden ýurtlaý diýär. Türkmenistan. Deme 4-nji ýerde. Resursları boýunça diýär, baý diýeli. Güneşi bar, çägesi bar, nefti bar, gazy bar. Lan peýdasy näme bolandy? Senin buny demedip näme diýýärmi? Ondan önüm edip bilmejek bolsa, şunu ullanyp biljek spesialistleriň bolmasa, şular bilen bagly tehnologiýalary göretýän spesialistleriň bolmasa, peýdasy näme? Geler başga ýere ullanır. Başga bir ýerden spesialistler geler. Olar eder. Näme üçin biziň özümizden bolmaly da spesialistler? Ene soňladygyny bilemmi? Men dowam edeyim. Dowam edin. Ýa-ni ene sarak ýoly. Ýa-da ene biten deme, aeroport alalyň. Şol bar ýa 200 milyon gowraklyk çykdaş boljak nämäni 2 milliarddan gowrak. 10 etdi. Kulaklan. Indi şol taýda bilim bilen ýakynlaşýan bolsa ýurdun içinde. Demelerde bilim tarapdan ýurdun bähbidi, halkyň bähbidi dirip işlenýän bolsa şoňa değişli edaralar ruhsat bermeli däl şoň. Bir ýurdun sen puluny öldürip goýmasyna öýdüp ýere goýmasyna. Şoň hem aýdalyň 2 milliard edilmedi. 2 milliard däldi. Öz baharyny etdiler diýälen 200 milyon. Ýöne şonuň ýaly uly aeroport gerekmi? Senin önümçiliğin ýok, rahatyň ýok. Döwlet çekil bar ýurtlarda senin halkyň pulu ne dilärä dogry däme? Sen o halkyň puly näme üçin ulanýan halkyň puly näme üçin sana ulanmana mümkinçilik seni taýladylar diýip alaly. Sen şol 200 milyony
Näme sen öldürjek şol 2 milyon. Sen şol 2 milyon ýatyrýan bolsa taý aeroport halka hyzmat etmeli, ýurtdaşyna hyzmat etmeli, senada hyzmat etmeli, saňa ýene de şol halkyň puly halka gidejek bolup gelmeli, dogry däl ýaşar ýaly. Bu şertler tamam. 2 milliard ýylda 250 raýtynlar şo taýda. Şoňa döwlet gurammalary, döwlet ruhsat bermeli däl aslında. Aýda ýylda bir san samolýotyň giri çykýar. Öňkü aeroportdan ýetir. Evet, indi şol aeroportlarda ýene başary ýurtdan gelip gurýarlar aeroportlarda ordaňy. Senin ýene pul berýän oňa. Sen özüňi spesialist ýetişdirdin. Senin öz spesialistlaryň gurýar şol aeroportda. Ýene de puluň özüňde galýar. Şerden nähili önemli. O bilimi spesialist ýetişdirmek. Sen o aeroportunda işläp bilmeýän, işlemäge spesialist ýok bolsa, durur da ýene aeroport. Ýa. Şu bilimiň ýoklugyny edýärda. Gördüňiz, Hytaýdan yer tapman belli ýere kene dağın üstünde, dağı tekirler, üstünü tekirler, aeroport kurýarlar, 200 milyona düşe. Sen tekir ýerde gurýan, şu öňkü aeroportyň üstüne gurýan 2 milyar çykar. Her bir eden işiňde şöyle akylsyz hereket etsen, bilimsiz hereket etsen, sen ýolduň çeker der okýasyň aşağı. O ýa-da bu gidişde bu bizim geleceğimiz ýa. Bilime ýatyrylmam üçin bizim öňümizde görnüler, geleceğimiz ýa onu. Garyplyga tezawar edilen bir millet. Başary ýurtlarda näme üçin pul bolup işläpdir? Belkastlaýyn edilen zatda bilýäňiz. Bulara bilimli adam gerek gelse. Bilimli adam edepsizliklerini ettirmeýär da. Ýurt başynda bilimli adamlar bolsa, döwletiň başynda, döwlet gurammalarynda bilimli adamlar bolsa, ýani sultanlyk diýer, ýani sultan näme diýer eken, işlerini diýer eken. Dogry bolsun, näme dogry bolsun. Onam halk çekýär. Halk garypdyr, aýana geýere nemesi ýok, köşe ýok, ýöne sultan islegine diýer. Akylly adamlar döwletde onu ettirmeýär. Halk bar edesiň gelýän öz halk neme puluň bolsa, puluňy öz pulu barmyşyn, edesiň gelýän edip bolany bar. Sen şaha etjek bolýanlaryň halka ziýan etdirýän bolsa, ýurda halka ziýan etdirýän bolsa, sen etmene hakyň ýok, ýani hukugyň ýok. Öz puluňa da şonu döwlete, ýani ýurda halka garşy gelýän bolsa, ters ýagdaý döredýän bolsa, sen hukugyň ýok şonu etmene. O wagtynda ama bir ýagdaý bolup bir tema bar aka. Neme temadyr? Kän gurramy edip boljak temadyr. Bagala bir temalaň ýerdir. Muna bir gepleşik bilen, iki gepleşik bilen düşündirip bolarmy bilmeýänleri bir sada dilde halka düşündirjek bolýarsa, halkyň aňyna ýetirjek bolýar şunu. Şonu bir gepleşik bolmazmy bilmedim, o wagtda çekmäli şunu kan. Ya bolem sada bir nemeden tahkik nemen aýdyn, ýani bir molum 3000 mandalary bar, ortalama. Neden çykdy 1.8 milyon diýenim, ýani 3000'i men 70.000'a köpeltdim, ýani 70.000 sany molum diýip. Şondan 1.38 çykdy. Şonu bir ýurtdaşlara aýdyn diýdim da. Bolýar. Sağ olasam bolar indi. Bolýar, sag bolun. Näme üçin? Orta oturun. Ýurtdaşlar.